الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хәләл тавык yetiştirew turahynda. Onuň asyly bizden ýakda şoluk. Esehuga tygyp, ýolkabys alhamdulillah. Ol bizden dinimizge, şeriatga garşy kele turgan gamellerden tugul. Onuň eski nejesi itke birinçlikde küsmey alhamdulillah. Çünki ýabaýgyny alyp garaganda da betinde. Ona nyk odagaraktor taň tirihile aýrylyp kirip syga. Onuň kupmy nindedir kalnyk aşa öterge teş şoga. Ulardan aýtyby nejiske kösetip dürüst tugul. Oga dalil bularga teş. Balyk adati bizden ýakdagy iş. Şoga körä onu nijekdirdigi samneniýaga ýaky bir haramga sagarys dalil bularga teşin. Kadimgi ýetip ýolkabadym alhamdulillah.